Soňra bir ýerde taryhy waka boldy. Ol Türkmen Hytaý hyzmatdaşlygyna täze sahypanyň açylýanyny alamatlanyrdy. Türkmenga döwlet konserni bilen Hytaý Halk Respublikasynyň CNPC Amudarya Petroleum Company Ltd kompaniýasynyň arasynda galkanyş gaz käniniň 4-nji tapgarynyň çägine ýylly 10 milliard kub metr haritlik gazy taýýarlayan disgany we şol meşhurdy. Haritlik gazy taýýarlamak üçin ýeterlik bolja ulanyş guýlaryny tassamlaşdyrmak hemde dolu taýýar edip gurmak barada şertnama gol çekildi. Bu waka Neft-gaz hyzmatdaşlygyna dünýä jemgyýetçiliginde uly seslenme döretdi. Soňra almy amaly maksatyň işi mowduklaryň mejlislerde dowam etdi. Türkmenistanyň ileri tutulýan gaz tasamalary, ferişdeler binýady, maýa goýum mümkinçilikleri we eksport infrastrukturasynyň ösü şartly mejlisde Türkmenistanyň ägert uly eglowadara ferişdeleriniň binýady, olaryň dünýä bazaryna ähmeti barada giňişleň durlup geçildi. Şeýlede galkanyş gaz känini tapgarlaryň öýleşdirmek strategiýasynyň tebii gazyň önümçiligi ýygydaly artdyrmaga mümkinçilik berýändigini notaldy. Şunda känleriň goru boýunça halkara bahalandyrmalaryň netijeleri we täze ulanyş goýularynyň tassamalary ýordamynyň eksport kuwatyny hasa ýokurlandyrmagyň ygtybarly ferişdeler binýady hökmünde görkezildi. Her iki ýurda Türkmenistan we Hytaý Halk Respublikasynyň arasyndaky öýdary anlaşmak we den hukukluk ýöregelerini esaslanýan strategik hyzmatdaşlyk täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Şunda ýalnys energetika ulgamy iki taraplaryň gatnaşyklaryň esasy uruk çıkış edýär. Energetika ulgamyny Türkmen Hytaý hyzmatdaşlygy diňe bar iki ýurdun ykdysady berkitlerini halmat etmek bilen çäklenmeli isem tebit we dünýä derejesinde energetika howpsuzlygyny öpjetmäge goşun goşýar. Ýurdumyň energetika diplomasiýasynyň üstünlikli durmuşa geçilmegi netijesinde amala aşylan Türkmenistan Hytaý transferli gaz geçirjeti asyryň iň iri tapsamalarynyň bir hökmüne taryhy ýerdi. Çıkış edende Türkmenistanyň neft-gaz podugyna döredilen Ýewropa hukuk binýady we daşary hyzmatdaşlar üçin amatly ykdysady şertler barada aýratyn durup geçdiler. Şunyň bilen baglanykda gaz kimya we gaýtadan işleýän senagaty ösdürmek boýunça täze maýa goýum tapsamalarynyň geljegini aratmasda taşyldy. Bu ýa ýurdumyň energetika strategiýasynyň diňe bar çiň mal eksportyna däl eýsem, podugy diversifikasyýalaşdyrmaga we innowasion ösüşe esaslanýanyny tasdiklaýar. Eksport infrastrukturasynyň ösüşi baradaky mowduklaryň mejlisi Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesiniň gurulşynyň ähmeti barada belenip geçildi. Bilermenler energiýa ferişdelerini iýermeň howpsuzlygyny we durnuklylygyny öpjetmekde Ýewropa inženerçilik çözgütleriniň hemde sany ulgamlaryň orny aratmasatlaşyp Türkmenistanyň eksport infrastrukturasynyň Ýewraziýa giňişligine energetika howpsuzlygynyň möhüm bölegine öwürlýäni belediler. Çıkışlarda bellenşýärli Türkmen Hytaý energetika hyzmatdaşlygy tutuş sebetiň durnukly ösüşiniň kuwwatly şerti bolup çykyş edýär. Multimodal ulag geçelgileriniň we ygtybarly energetika baglanyşyklarynyň döredilmegi sebetiň ýurtlarynyň halklarynyň awadançylygynyň ýokurlanmagyna ýardam edýär. Maslahatyň Türkmenistan Hytaý alim bilim hyzmatdaşlygyny ösdürmek we işgärleri taýýarlamak adly ikinji bölümi. Alim bilim bulgumyna hyzmatdaşlyga baglanýan goşukda ansanperwerlik ugury bilen baglykda ekologiýa durnuklylygyny öpjetmek meseleleri aral maslahatlaşyldy. Täze gaz känleri öýleşdirilenine Türkmenistanyň halkara ekologiýa ölçeglerine berk ýerýänligi, zaňanlary adatmak we suw ferişdelerini taşytly ulanmak tehnologiýalaryny ulanýanyny taly. Almy amal maksatyň ahyryna 20 ýyllyk bilelikdäki iş tejribesiniň öýdara hormat goýmak diň hukukluk we täzirçilik berkfidi esasynda hyzmatdaşlygyň öýül boşly nusgasyny döredendigi bellendi.